Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Musulman doğanlar bu dersimizde yakında Fransa'da bolup geçen kafir vakalar barada kafir zatlar bellap geçelim. Fransa'da nämeler bolly, näme üçin bu zatlar ediyalar ve musulmanların bu hil zatlara berjek jogaby nähilek bolmaly? Olara hücum etdiler. Bu hareketin İslam'a göre hükmü näme? Şular barada kafir zatlar bellap geçelim. Kıysaça bolup geçen wakany ýatlap geçsek musulman doğanlar Fransa'da bir jurnal Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem suratlanıp maskaralap üstünden gülüp karikatura çıkardı. Sonra Fransa'da mekteplerin birine bir muallim okuwçylaryna şol karikaturany görkezýär. Ve musulman çağalaryň enatalary bu hareketine, muallimin bu hareketine näilelik bildirýärler ve bu wakadan sonra bir kişi bu muallimi öldürýär. Başka bir kişi bu hareketine karşılık görkezip bu muallimi öldürýär. Ve Fransa prezidenti bu karikaturany çıkaryan kişilerin arkasyna alıp bu zatlar söz zatlygy diýip beter İslam'a dil uzadýar. O kıysaça waka şeýlerak bolup geçýär. Bu jurnal bundan öňüm bir näçe gezek Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem barada şu hili karikaturalar çıkardı. Ve hemişe İslami musulmanları, musulman zinanları, hijabi, musulman baş tutanlaryny, yani prezidentlerini maskaralap üstünden gülüp karikatura çıkarıp gelýär. Bu jurnal mudama şoňa meňzeş işler bilen meşgul bolýar. Indi bu zatlaryň asyl sebäbi nämedi? Näme üçin hemişe musulmanlar maskaralaýarlar, Peygamberimize dil uzadýarlar, musulman zinanlaryň üstünden gülýärler, hijabyň üstünden gülýärler, musulman baş tutanlaryň üstünden gülýärler. Musulmanlar bu zatlaryň agyr degýänini bilýärler. Hatta şu zatlaryň netijesinde käbir radikal insanlaryň problema çykarjagyny bilýärler. Bilip bilgeçleýin edýärler şu zatlary. Beýle etmekleriň asyl sebäbi nämedi? Näme üçin bilip durup şu zady bilgeçleýin ýene de edýärler, gaýta meçewwer öjükdirji zatlar edýärler şul kişiler ýa-da şu toporlar. Yani İslami musulmanları garalamaklarının bu öjükdirji maglumat çap etmeklerinin sebäbi musulman doğanlar birinci dürlü siyasi maksatları var. Dürlü siyasi maksatları var. Yani gyzyklananlar buna göz yetirerler, jikmejik gurlap durmak gerek değil. Bundan näçe ay öň Fransa'da nämeleriň bolup geçendigini o sariyen sözler diýdi, ýeneler diýdi, umuman içindäki ýagdaýlar belli, habarlarda zatly bar. Bu hile etmeklerinin birinci sebäbi musulman doğanlar dürlü siyasi maksatları bar. İkincisi bolsa musulman doğanlar İslam'a, musulmanlara duýulan ýigrenç we düşmanlyk. Yani asıl sebäp şu iki sebäp. Dünyada, hususan Ýewropada İslam ýaýraýar. Yerli halklaryň içinde İngiliz, Germaniýaly, Fransuz, garaz dürli Ýewropa halklaryndan musulman bolýan köpelýär. Şol sebäpli käbir jinsparaz, milletçi, faşist, islamofob toporlar bu ýagdaýda musulman doğanlar näme edýärler? Gahar edýärler. O käbirleriň şeýle düşünjesi we näme? Ýewropa gara ýagızlardan araslanmaly diýen düşünjeleri bar. Çünki näme olar özlerini ak ýagız insany, gara ýagız insanyň üstün hasap edýär. O kafirler de gara ýagızlardan araslanmaly. Kafir diýer doluny musulmanlardan araslanmaly diýär. Garaz şoňa meňzeş insanlar, islamofoblar şol islamyň ýaýramagyndan birahat bolýarlar we gahar edýärler, düşmanlyk edýärler. Ve yerli halkları İslam'dan kaçırmak için elinden gelen zade edýärler şular. Musulmanlar terörist,
İslam wahşilik dini, İslam zenanlara zulüm ediyor diyen yaldatlar yayra diyorlar. Yalan maglumatlar yayra diyorlar İslam ve Müslümanlar barada. İslami yamanlap kino, programma, kitap çıkarıyorlar. Hatta qabat gelen olmanız mümkün ya okansınız ya eştensiniz. Käbir kompüter oyunları var. Şol oyunlara çenli şol düşmanlık näme barıp yetilgi. Şol oyunlarda sakallı, selleli, musulmani, erwet adam düşman görünüşünü suratlandırıp oyunun içinde şo görünüşte koyuyorlar. Ve şuna mengdeş karikaturaların üstü bilen adamları öjüktürüp meçe fitne dörö diyorlar. İslam ve Müslümanlar barada erwet pikir döretmek isleýärler. Käbir çıkıp Ýewropaň käbir şäherlerine Kur'an ýyrtyp dur. Başkası çıkıp Kur'an ýakyp dur. Ve şu zatları nämen bahanalap, nämen arkasında bukulup edýärler? Söz azatlygy, erkinlik, pikir azatlygy diýen ýalakazatlaryň arkasında bukulup edýärler we şu zatlaryň edilmegine şol ýerdäki kişiler, yerli häkimetler ruhsat berýär. Beter bu zatlaryň öňüne almakdan geçen bu zatlary geçirip bolýan çağlar özleriçe Kur'an ýakmak çäresi, Kur'an ýyrtmak çäresi, musulmanlary ýamanlamak üçin edýän şuň arka çärelerini geçirip bolýan çağlar ol kişiler daşynda näme? Polisiýa goýup olary goraýarlar. Milyonlarca musulman için enatasından öz canlarının eziz bolan Peygamberimize sallallahu aleyhi ve selleme dil uzatýarlar. Anruji erwet görnüşde suratlanıp karikaturasyny çekýärler, suratyny çekýärler. Bu iş musulmandygynda dowamly edilýär, dowamly gaýtalanýar. Üstesine de näme bolýarmyş? Bu söz azatlygy bolýarmyş. Erkinlik bolýarmyş. İkisany kelle süýtgen islamofob, islam düşmany Peygamberi, musulmanlary masgaralamagy azatlyk bolýarmyş. Bu aslında musulmanlyň azatlyk däl, muň hakyky ady şeytanlyk. Sonra musulmanlardan qanygyzma jahiliň bir çykyp, olary bir zat etse, hüjüm etse, öldürse ki ol hüjüm edýäniň hem hüjüm etdi diýilýäniň hem nä derece musulmanlygy kimdigi dogry belli däl. Gonu näme diýip başlaýarlar? Ene gördüňizmi musulmanlar nähili qanxor, wagşy, terrorist diýip, İslam terrorizm diýip gijewnit propaganda alyp şermendelik edip başlaýarlar. Özleri öjükdirýärler, meçe görýärler, bir ten bir çykyp bir zat etse de näme ýene de şoň üstülen ýene musulmanlara hüjüm edip musulmanlar garalap başlaýarlar. Emma haçan Hristiyan bolan bir cinayet etse, Hristiyan terrorizmi ya da Hristiyan terörist diýen söz diýmezler. Eşitbersiňiz beýle zady. Hatta olaryň käbir habar beriş serişdelerine şol Hristiyan bir ýere hüjüm etse, adam öldürse, onu terrorizm diýip atlandyran oklar. Munyň misaly köp musulman dogunlar. 2011-nji ýylda Norwegiýada bir Hristiyan kişi tarapyndan bir terror hüjümi amala aşyrylýar. Şoň netijesinde 77 kişi ölýär we 242 kişi yaralanýar. Oslo şäherinde Norwegiýa. Bu bir misaly. Ýakyn wagtda 2019-njy ýylda Täze Zelandiýada 2 sany mesçide ýene bir Hristiyan kişi tarapyndan hüjüm edilip 51 kişi öldürilýär, 49 kişi yaralanýar. Şuna hiç ýerde Hristiyanski terrorizm diýmediler. Ve hususan hem şul 2 sanaqa terror hüjümine amala aşyran kişiler ikisem öz aralaryna baglanşykly hat ýazyşyplar diýen ekenler. Hawa we Hristiyanlyk adyna edýärler. Yani radikal terror düşünjeli adam. Özleri Hristiyanlyklaryny özlerini baglanşdyrýarlar. Şo Ýewropany musulmanlardan arassalamal diýip boran, garaýaglardan arassalamal diýip boran kişiler. Emma buna hiç ýerde Hristiyanski terrorizm diýilen ok, ya da Hristiyanski terrorist şeýle etdi diýilen ok. Biz diýsinlerem diýems ok, hiç bir terror hüjümini din bilen baglanşdyrmak dogry däl. Emma bularyň öküýüzlüligini görkezmek üçin, islama düşmanlyklaryny görkezmek üçin misal berýär musulman dogunlar.
şu bolýan zatlardan, şu wakalardan nämen görýäs musulmanlar, şu işe edýänlerin we olary gollap goraýanlaryň ikiyüzlüligi, öz siyasi maksatlary, İslam'a we musulmanlara bolan düşmanlyklary belli bolup dur. O kelläň eýleni gurlap oturmak, İslam'a edip ýörmek azatlygym däl, erkinligim däl. Ol söz azatlygy, erkinlik, demokratiýa, şoňa benzer sözler öz pyssypyjurlyklaryny örtmek üçin, öz siyasi maksatlaryny örtmek üçin, öz edenetliliklerini örtmek üçin ulanýan perdelerinden ibaret. Indi musulman doganlar bu hil zatlaryň karşysynda biz musulmanlar özümizi nähil alyp barmaly? Birinji bilen bellemel zat, biz musulmanlaryň inancynda hiç bir peýgambere hormatsyzlyk etmek, peýgamberler barada edepsiz gurulamak bolmaýar. Hatta İslam inancına göre yekece bir peýgambere dil uzadan kişi dinden çıkıp kafir bolýar. İsa aleyhisselam, Musa aleyhisselam ya da başka bir peýgamber tapawudy ýok. Haýsyna islendik bir peýgambere bir dil uzatsa, näme şol adamyň imany puja çykýar. İkinci bellemel zat musulman doganlar, hak dine we peýgamberlere erwet atlar dakmak, sövmek, garalamak, kemsitmek, awraýdan gaçyrmaga çalışmak, masgaralamak kadim döwürden bäri bolup gelýän zat. Sebäbi musulman doganlar hak we batyl görüşi dowam edip dur we kıyamada çenni dowam etjekdir. Yani bir çykyp peýgambere dil uzatsa, Qur'ana dil uzatsa, haka çağırayan adamlara dil uzatsa gen görmän. Bul adaty zat aslında, bolmaly zat. İblis we iblisin azdıran kişilerine näme boşduranoklar. Her ýollar bilen hak dine we hak dine çağırayanlara ziyan berjek bolýarlar. Hak dine çağırayanlara, peýgamberlere we peýgamberleriň ýolunda ýöreýänlere näme ziyan berjek bolýarlar, päsgel boljak bolýarlar. Peýgamberimiz de sallallahu aleyhi ve selleme öz wagtynda müşrikler, kafirler, jadugoý, däli, şahir, gözwagçy diýdiler. Hatta öldürmäge çalışdylar, üstünden güldüler. Bir masgaralap bolýan bolsa hemmesini etdiler Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme. Hemma Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sabr edýärdi. Olaryň özleri ýal bolup olara garşylyk bermeýärdi, araljak bolmaýardy. Şeýdip musulman doganlar İslam ýaýrady we şol düşmanlyk edýänleriň bir topary imana gelip İslamyň nämesi boldular, goraýjylar boldular. Üçüncü mesele musulman doganlar bellap aýtmaly zadymyz, İslama peýgamberimize dil uzatýanlar ne İslama ne de peýgamberimize ziyan berip bilmezler. Güneşe üflemek bilen güneş gün sönmeýär. Bu işleri edýän kişiler beter özlerine ziyan berýärler. Misal üçin şul bolan wakadan näme şaýat bolduk? Erkinlik, adam hakları diýenleriň ikiyüzlüligi belli bolup dur. Musulmanlaryň inancına, dinine, peýgamberine dil uzatýarlar. Musulman zenanlaryň geyinişine, hijabyna goşulýarlar. Soňam çykyp söz azatlygyndan, erkinlikden gurrun edýärler. Söz azatlygy boljak bolsa, erkinlik bolsa, näme şuňa musulman zenanyň hijaby bilen, näme şuňa musulman zenanyň nikahy bilen. Emma ýok, näme diýerler? Musulmanlar Ýewropada geyinse musulman zenanlar, ýa bolmasa hijabyň üstüne nikap takyp ýüzüni ýapsalar, bu näme Ýewropa standartlaryna gabat gelen okmuş. İkiyüzlülükleri şu taýdan belli bolup dur. Misal üçin Fransaň baýdagyny masgaralamak jenayet. Şonuň kemsidip, kiçeldip bir zat etseň jenayet bolýar. Emma milyonlarça musulmanyň, milliarddan gowrak musulmanyň, 1 milliarddan ol musulmanyň peýgamberini masgaralamak söýsatlyk bolýar. Görýäňiz ikiyüzlülüklerini. Fransaň prezidentine kelläňi barlat diýseler yaranok, öz ilçisini çağırýar ol ýurtdan, şeý diýilen ýerinden. Emma peýgamberiň karikaturasyny çekip näme masgaralamak söýsatlyk bolýar. İkiyüzlülüklerine görün bularyň. Bize gerek galsa biz erwet, biz terörist, bize näme diýseň bolýar. Awa musulmanlara näme diýseň diýermeli. Awa söýmeli, dilini uzatmaly, peýgamberlerine dil uzatmaly. Hemme zat diýseň bolýar, bu näme söz azatlyk. Emma özlerine bir zat diýseň näme, ýa bu näme Ýewropa standartlaryna gabat gelen ok bolýar derre.
O kelläňe gelen diýmek musulman doganlar pikirlensek näýlik sıfatly bolup biler. Şol mysal üçin şol adamyň öz ejesine söýsöň ýa-da ejesiniň suratyny çekip maskarasalar razy bolarmy şol adam? Eger zerre ýaly adamçylyk galan bolsa, bir jins ýetgemedik bolsa razy bolmaýa. Yani milyonlarca musulman üçin iň eziz bolan kişi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dil uzadyp näme diýerler? Söz azatlygy diýerler. O asıl terror we terror dörediýän ene şu hili provokasiýa çykarýan kişileň özleri. İkinci bilen musulman doganlar bular şey dip islamyň ýaýramagynyň öňüne alaryny öýdýärler. Emma tersine bolýar. Beter şu zatlar sebäpli islamy bilmeýän kişiler islam barada gyzyklanyp başlaýarlar. Jahil musulmanlar özüne gelip näme dinlerine beterem öýe çykyp başlaýarlar. Misal üçin şeýle bir waka bolup geçýär. Mekke'de, Kabe'de musulmanlar ikisani Amerikalı ýaşaglaryny görýärler. Musulman bolupdyrlar, umra ýa-da haja gelipdirler. Tanışlykdan soň olardan şunu soraýarlar: "Siziň islama gelmeňize näme sebäp boldy?" Bu ikisani Amerikalı ýaş ýigit aýdýar, "Biziň islama gelmeňize George Bush sebäp boldy" diýe. Ona musulmanlar gen görýär, "Nähilek boldy" diýip, "Bu nähilek boldy" diýip soraýarlar. Olar aýdýar, "Biz telewizorda George Bush'un çykyşyny dinläp oturýak, gurunnyň arasynda islam terrorizm diýip bir söz geçdi" diýe. Biz şonu şol ýerdäki islam sözüni düşünmedik. Şoň nämedigini bilmek üçin internetde ýazyp gyzyklanyp başladyk diýe. Şoň netijesinde islam dini bilen tanışýarlar we şu gözlegilerin netijesinde de musulman bolýarlar. Ene musulman doganlar bu wakalarym şoňa benzeş. Bular çykyp islama terror diýin diýer, ýa bir zat diýer, ýa garajak bular. Emma näme bulan öz hileleri tersine öwürilýär, öz dozaklaryna özleri düşýärler. Öz Kur'an musulmanlar şu düşmanlıklar boşa çykýar, şey dip köp islam bilmeýän adamlar hem şu zatlar sebäpli islam bilip galýar, eşitip galýar. Fransa musulman doganlar öz taryhy terror bilen doly. Misal üçin Aljery basyp alýarlar, 132 ýyllap zulm edip öz gol astynda saklaýarlar. Aljeride misal üçin zenanlara zorlamak, halkyň üstünden uçurlar bilen bomba ýagdyrmak, ýani özlerine garşy çykyp öz azatlyklary üçin görüşen Jezair halkynyň üstünden bomba ýagdyrmak, kelle kesmek ýaly wagşylyklar edýärler, ol ýurdu talaýarlar. Moşul eden işleriniň bir topary näme suratlary we videolary bar. Edil şu wagtky terrorist daişçileriň kelle kesip suraty düşüşleri ýalak Fransuz eskerleri Jezair, Aljer halkynyň şeýdip kellesini kesip zulmedip ýa aýallara zulmedip eden işleriň suratyny çekipdirler. Käbir bölekleriniň näme videolarym bar şol eden işleriniň. We aýdylýa 132 ýylda Fransuzlar Aljerde 1 milyona ýakyn adam öldürýärler. 1 milyona ýakyn adam öldürýärler. Mene islamy terror zat diýjek bolýanlaryň öz taryhlary terror bilen doly. Bu da bir näme taryhy subutnama şular islam barada töhmet atyp guruljak bolýarlar, öz taryhlary terror bilen doly. Indiki musulman doganlary bellep geçmeli zadymyz bu hili ýagdaý bolanyna birinin gidip ol kişilere hücum etmegi, öldürmegi islama göre dogry däldir. Bu zatlaryň netijesi näme edenetdiligi bar ýa. Biri gidip surat çekeni öldürse, başga birem öldürülürün ağrını aljak diýip musulmanlara hücum etse şey dip näme edenetdilik bolýar. Gawa şey dip ganyň kuşuklara sebäp bolýar bu zatlar. Eger bir kişi ýa-da kişiler özüne musulman diýip gidip dine dil uzadýanlara hücum edýän bolsa, islamy bilýänlikleri üçin däl, islamdan bihabar bolanlykları üçin bu işlere goşulýarlar. Çünkü İslam'a göre bu zatlar haramdır. Dine sevdi deyip, Peygamber'e sevdi gidip öldürmek, ona hücum etmek İslam'a göre haramdır. Bu zatlar doğru zatlar değil musulman da onlar. O biz musulmanlar bu zatlara karşı. Ve bir kısana yankı kanalığıma cahilin edeni iş için İslami ve tutuş musulmanları ve terror deyip ya bir zat deyip karalamağa hiç kimin hakkı yok. O edilen ki misal aýtdyk mundan Hristiýanlardan biri çykyp hüjüm etse Hristiýan terrorist diýen oklara musulmanlardan çykyp birim şoňa meňdeşlik etse bu islam terrorizmi, musulman terrorist diýmek dogry däl musulman doganlar. Çünki dinin
Cinayet bilen bağlanşygy ýok. Ogry bolýar, adam öldürýän bolýar, paraxor bolýar, ýalançy bolýar. Bir yalan sözlese Hristiyan yalançy, musulman yalançy, Yahudi yalançy diýemdi, aga yalançy bu dini bilen bağlanşygy ýok. Ya bolmasa ogry hem şeýle. Hristiyan ogry, musulman ogry, Yahudi ogry diýilmeýär. Ogry cinayet mi cinayet? Şo öz ady bilen şonu tutmaly, ýani getirip on milletini ýa-da ynanjyny getirmek dogry däl. Emma näme? Bunu edýänleriň maksady hakykat däl, islamy garalamak, musulmanlara garşy ýigrenç töretmek. Bolanlyk üçin bular ýürüýte näme? Şo kapitalyň terror sözüni goýup, ýa radikal sözüni goýup şeýdip näme? Islamy we musulmanlary ýamanlaýarlar, garalaýarlar. Enne esasy mesele musulmanda onlar bizim musulmanlaryň bu hildatlara berjek jogabymyz nähil bolmaly? Musulman da onlar bu zatlara qoq almagal uruş söwüş bilen ýa-da köçelerde üýşüp miting geçirmek bilen jogap berilmeýär. Islama düşmanlyk edýänleriň maksady näme? Ýa-da maýdyk geçdik. Bir näçe maksatlary bar. Şolaryň biri nämedi? Islamy bilmeýän kişileriň Islama gelmegine päsgel bolmak, İslamofobiýany, Islama bolan gorkyny, Islam düşmanlygyny ýaýratmak isleýärler. Asıl şu zatlary edýänleriň maksatlarynyň biri hem şul. O işlerinden käbiri, bularyň işlerinden käbirleri musulmanlaryň dininden çykyp özleri ýalak bolmagyny isleýärler. Allah Taala Kur'an-ı Kerimde Bakara suresi 120. ayetine näme diýär? "Welen tarda ankal yehudu welen nasara hatta tattabi'a milletahum." Sen ta olaryň dinlerini eýerýänçem, Yahudi we Hristiýanlar senden razy bolmazlar diýär Allah Taala. Bularyň içinde belli toparlar musulmanlar öz dinlerine çekjek bolýarlar. Elbette hemmesi däl. Musulmanlardan habar bolmaýanlar amma İslamdan habary ýoklar amma belli toparlar musulmanları öz dinine çekjek bolýarlar. Seni özü ýal edip başarmasa seni hak ýoldan uzaklaşdyryp özlerine meňzeş etjek bolýarlar. Şonuň üçin musulman doganlar bizim şoňa meňzeş ýagdaýa berjek asyl jogabymyz biz İslam we iman nygmatynyň kadryny bilip dinimizi öwrenip Peygamberimiziň sallallahu aleyhi we sellemiň sünnetine görä bolup ýoluny ýöresek, sonra İslami insanlara yetirmek bilen meşgul bolsak, ine doğru jogap şol musulman doganlar. Hususan hem şol Amerikadaky, Ýewropa halklarynyň bolan kişilere İslamy yetirmek üçin gaýrat etmeli. Misal üçin bizim Türkmenlerimiz dünýäniň her ýerine ba talipler we işleýänler we eger biz musulmançylygy dogry öwrenip şoňa amal edip görelle bolsak, bizim boýnumyzda näme düşýär? Şolary yetirmeli biz. Hemme gynansa bizim içimizden bir toparlar näme? Harabnyň içine gelip bar. Olara musulmanlygy, iman nygmatyny yetirmekden geçen özümüz dinimizden bir habar gaflatda gelip ýörüs. Hawa. Emma musulman doganlar Fransa ýa-da karikatura çap edýänlere ikun gahar etsek, ikun gaharlanan bolsak, ay bular şeýtdi, bular beýtdi diýip gaharlanan bolsak, bir hepdeden soňam ýa-da 10 günden soňam ýatdan çykaryp gidip şol kapyrlaryň ýaşaýyşy ýaly ýaşap ýörsak, hatda käbir hereketlerimizde şol Peygamberimize sallallahu aleyhi we selleme düşmanlyk edýänlere meňzäp dursak, Peygamberimiziň sallallahu aleyhi we sellemiň etdiýän zatlaryny etmesek, gadagan eden zatlaryny taşlamasak, Peygamberimizi sallallahu aleyhi we sellem asyl bizim özümüz musulman doganlar gynandyrdygymyz bolýar. Ibadetlerimiz berja etmesek, erkeklerimiz we zenanlarymyz Islama görä giyinmese, zenanlarymyz balak giyip ýarym ýalaňaç we şoňa meňzeş bolup ýörse, toýlarymyzda arak goýup şerab içmek adaty zat bolan bolsa, zina içimizde gen görülmeýän adaty zat bolan bolsa, ýa-da Hristiýanlaryň täzeýil bayramyna biz musulman bayramlarynyň beter ýapyşyp duran bolsak we başga haramlyklar hem şoňa meňzeş,
içimizde yayrap duran bolsa, edilip duran bolsa, onda musulman doganlar olardan öň biz Peygamberimizi sallallahu aleyhi ve sellem gynandyryp oturýarys. Özümizde musulman diýip, Peygamberiň ümmaty diýip, biz birinji bilen şu haramlyklary edip dursak, biz özümüz Peygamberimizi sallallahu aleyhi ve sellem gynandyrdygymyz bolýar. Ve isterseňiz musulman doganlar, olar bizim şeýle bolmagymyzy isleýärler. Denanlaryňyz näme diýär? Yarım ýalaňaç bolsun, islamy bilen bile bolsun. O erkinlik diýip, o edenetleri bermeli, edep, ahlak, halal, haram, o kellen ora boluvermeli, olaň isleýän zatlary. O başga haramlyklarym açaçan bolmaklygyny isleýärler. Bizim yurtlarymyzda, hatta käbir musulman yurtlaryny tanqid edýärler, siz şu zatlara ursat beren zok diýip, käbir haramlyklara. Hatta ol haramlyklara karşı çykmagan bolmaýar. Çünki näme bu erkinlige karşı çykdyň bolýar, Ýewropa standartlaryna gabat gelenok diýerler. Indi özüne musulman diýip şu haramlyklary edýänler, özü bilip ýa-da bilmän, şol Peygamberimize sallallahu aleyhi ve sellem söýýänleriň maksadyna gullyk etdigi bolýar. Çünki olar şol dine düşmanlyk edýänler, Peygamberimize sallallahu aleyhi ve sellem düşmanlyk edip dil uzadýanlar, Kur'any dil uzadýanlar, bizim şol haramlyklaryň içinde şeý edip gezip görmekligimizi isleýärler. Şonuň üçin musulman doganlar eger Peygamberimizi çyndanam gowurýan bolsak, Peygamberimizi çyndanam söýýän bolsak, çyndanam Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in gollap, Peygamberimizin izine düşýän bolsak, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme bolan söýgüýümizin ýanyna amal bolmaly. Amal bolmasa Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in dinini etmesek, haram eden zadından kaçmasak, Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem'in ýoluna biwepalyk etdigimiz bolýar. Yani näme söýgüýümüz kalpda bolmaly, dille bolmaly we amalla bolmaly. Allah Taala hem Kur'an-ı Kerim'de Ali İmran surasının 31-nji aýatyny näme diýär? Kul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Aýt diýär ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ümmetina, insanlara, eger Allah Taala'ny gowurýan bolsaňyz maňa, yani Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme boyun bolun diýip aýdýar. Yani musulman doganlar Peygamberimize sallallahu aleyhi ve selleme düşmanlyk edýänlere beriljek iň dogry jogap dinimiz İslam'ı öwrenip Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ýolundan ýöresek, onun öwreden hak dinini İslam'ı ýaýratsak, hakka düşmanlyk edýänlere beriljek iň dogry jogap şol musulman doganlar. Velhamdülillahi rabbil alamin.